Başladık deyip elin bilen görkezersin Vallahi, meni vallahi. eşitmeyen. Yok. Ayna Feriden de özüň halaýanmy? Yok. Kabluňa çoloş bir kılıp gördüňmi? Hava. Gıýbat etmek halaýanmy? Hava. Palça barıp gördüňmi? Hava. Edil şu wagt saňa 10 sanyf içini getirip iyi diýseler iýip bilersiňmi? Hava. Aýdym-aýdamda öz sesiň halaýanmy? Yok. Indi çykaray. Yok. Ay. Davay menim sana sonra vereyim. Ne dinle men ýek özüm oynamaly dällerler. Rubrikany ütkesek bolar. Ha, o bolýar, getir. Gyzykdan bolar. Davay. Sen iýmany gowurýanmy? Yok. Aýalyňdan gorkýanmy? Hawa. Sen ýalaklamany halaýanmy? Yok. Kelip alasyň gelýärmi? Hawa. Sen pul üçin näme zada taýynmy? Hawa. Men aýdymlam halaýanmy? Yok. Mikey bilen işleşmek kynmy sen üçin? Hawa. Başgalaryň işine burnuň sokmany halaýanmy? Yok. Toýlar hedil geçýärmi? Hawa. Toýlardan pul alanda begenýärmi? Hawa. Aratynda gaýtalaýanmy, ýalagdyň diňeli ýawaly. Yok. Alyp barjylar bilen konfliktiň barmy? Hawa. Çağajyklaň begendirmäni gowurýanmy? Hawa. O soňra. O, молодец. Hawa. Sen gowmy? Yok.